Salam aziz izleyiciler. Size bir kıssaglı bir duyduruş ve käbir zatları yatlatma babatında bir kıskaça bir çıkış tayarlayın dedim. Biraz şu yaşların arasında sonki 1-2 yıllıkta özgürlük radikalizatsiya edip başlayan aktivistler, opozisiyanın ösüşü arada bolan zatları seyretsek käbir ýagdaýlara syn edildi. Misal üçin Nursultan Taganyň tutulmagy şu wagt näçe ýüzlerçe oglan çykyş edipdi we Muhammed diýeji Nursultan Taganyň elinde plakatlary bilen çykçakdygyny konsulstwa öňünden habar berip Nursultan Taganyny tutturdy. Neticede Nursultan Taganyň 3 ay içeride yattı. Kakamrat Hıdırov İstanbul'a geldi ve Kakamrat Hıdırov'a şehitsen bolar deyip maslahat veren yine Muhammed diýeji Mehmet de öňünden yine konsolosluğa habar edip Kakamrat Hıdırov entek özünün şu atelde konferensiýasyna başlamakka elinde oju taýýar arzalar bilen ugap gelip, urup yıkıp, oğlanları dağıdıp bir topar iş çıkardılar, mesele ettiler. Şondan soň uzak wagtlar opozisiýa ziyan gördü. Eziz halkym, ýaşlar, bu köne pikirli, köne raýat biznes düşünjeli, samsyk beyni çüren, bilemok tirekten çürenmi ya başka zattan çürenmi? Samsyk ýaşullarym şol bir oýununa indi gulak asmam. Ertir ya başka bir gün konsolosluğunun öňüne çyksaňyz biliň şto diýeji tarapyndan uju dokumentleriniz konsolosluğa tapşyrylandyr, atlaryňyz, maglumatlaryňyz ve baran wagtyňyz uju elinize edil. Kakamrat Aga'da, edil Nursultan'da, edil Cuma Sapar'da, edil beýleki olanlarda boluşýaly. Günä ýönkeme taýýan durandyr. Siz baýa şöýrek bardyňyzmy ýygynanyp alyp gidilersiňiz. Muna biliň uju 1 boldy, 2 boldy, 3 boldy, 4 boldy. Gözüňizi açyň. Bilemmi? Ýene şol bir oýunlar oýnanýar. Ýene şol bir oýunlar oýnanýar. Besindi, raýat biznesine ýol ýok. Şuların hemme adamlar menne dokumentalny du.